Hormatly prezident da yurdumuzda spordu hemem köpçülüklerini beden terbiyany ötürmek baradaky ýürelgleri barha rowaşyklar wesenýär. Gahrman arkadamydan öňdürüňözlükde başlanýşlar bilen Turkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýerinde de berkarar döwletimizde her bir raýatyň aýratynam ýaş nesil köpçülüklerini beden terbiýe hemem sport şäherlerine işleň gatnaşmaklary sagdyn durmuş ýürelgüsini eýermekler üçin ähli mümkinçilikler dörediler. Daşoğlu vilayetinin Qurban Sultan ijadyndaky etrabynyň ýaşaýjysy Ýulduz Jumabaýewanyň sportda gadanan ýeňişleri döredilen ajaýyp mümkinçiliklerin netijeli meýwesdir. Ağır atletika boýunça dünýä çempionu Ýulduz Jumabaýewanyň gadanan ýeňişi garaşsyz baky bitirip Türkmenistan döwletimizde köpçüliklerin beden terbiýany we sportu ötürmek boýunça durmuşa geçirilýän uly özgörtmeleň münasip bergen ana şaýatlyk edýär. Ýulduz Jumabaýewa ýurdumyzda sportu ötürmäge ýokary netijeli goşan şahsy goşandy. Halkara ýarışlarda Mehriban watanymyzyň sport awraýyny goramakda uly üstünlikleri gadanan üçin Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin ýen medali ýeňil awtulaw bilen sylaglany. Usta Türganyň bu ýeňişi vilayetde onuň owasyny we öýünne giňden tabaralanyrly. Milli däwe görä şahyr paýy agun sepilip dermanlyk ösümligi bolan üzerlik tutulýup garşylanyrly. Milli liderimiziň sportuň eslenlik görnüşindäki ustatlygy ýaşlara sport bilen meşgullanmagy ruhlandyrýar. Arkada prezidentimiziň görellesi watanymyzyň geljegi bolan ýaşlar üçin nusgulyk mektepdir. Ýetginjekliň arasyna agyr atletika boýunça dünýä rekordyna eýe bolan türgün Ýulduz Jumabaýewanyň gadanan şeýle üstünlikleriniň göz başynda arkada prezidentimiziň nusgulyk işleri, döredýän giň mümkinçilikleri we şertleri bar. Bu ýysonçly waka münasibetli Ýulduz Jumabaýewanyň agdy bir maşgalasyna toý dawaralary giňden ýaýwanlanyrly. Döwletli maşgalada gurulan dawaralar Mehriban arkadagymyza aýdylýan alkyş we hoşallyk sözlerinden dolu boldy. Bagşylan ýerine ýetiren joşgunly aýdym saatları bilen maşgalaň begenç bu ýysonçy utgoşup getdi. Ýanglanan aýdym saatlarda ýurdumyzda ak ýollardan anamly öň alyp bargan gahrman arkadagymyzyň, eriz watanymyzyň, ýurdumyzyň sportu gadanýan netijeleriniň wasby belentden getirildi. Vilayetin ýaşaýjylary we owadaşlary Ussat Türgany şahyr paýy bilen tüý sürekden gutladylar. Bu dawara gatnaşan adamlar berkar döwletimiziň bagtyýarlyk dogruny hemişelik peşkeş beren, ýurdumyzda ähli bolganlar boýunça ösüşleň täze belentliklerine tarap anamly alyp bargan sportumyzyň hak gowannary arkada prezidentimiziň janynyň sag, ömrüniň uzak, beýik işleriniň hemişe rowat bolmagyny arzu etdiler.